Bir gün geler. Yollarymyz kesişer. Gözler düşer bir-biren gözüne. Ýatlamalyň çaňlaryny kakarys. Şonça ýyllap aýralyga tödülen. Dodaklarda doňan sözler diýilmän, öňe omzar maksadyna ýetmäge. Salam. Salam. Taplar nenem? Bar öde. Gucur yetmez. Mundan aňry gitmäge. Sözler durar. Diller durar. Aň durar. Gedek geler. Gam oklanan gözleri. Maňa sensiz agyr düşýär diýännek gözden garasyndan dalla gözlener. Ýyda garap ak çekeriz şonu biz. Öňe garap ak çekeriz şonu biz. Yine levler öňe sary şaýlanar. Yine ak çekiler, diller diýişlener. Düýne garap baş çykaryp bilmeriz. Göz ýetde bolup duran işlere. Kim yetişdi gollarymdan ogurlap? Nädip beýle boldy? Näme üçin? Haçan? Şunça ýol bir gecede geçenni yalançy ýyllaryň arasy gaçar. Ojoklarda öpýänimiz bagyt diýip ýeke demde ýel ýagmyra öwrüler. Hany innem ýeňi bilseň ýeň diýip pelek iýgesini sürtüp öwrüme. Damaklarda düğün bolan gussany kejir pelek bagtymyza gujaňlar. Bir-biriniň agysyna aglarys. Göze aýralyň nemin jemle. Asoň soňam hoşlaşmaly bolarys. Her kim öz ýoluna tutdurar gider. Günler bizi kucağında giller yine aýralyga aktyrar gider. Bir gün geler, ýollarymyz kesişer. Aşkdan galan umytlarymyz puç bolar. Şonu ähli zada düşünersiň sen. Şonu ähli zada düşünerim men. Ýöne gaty giç bolar.